Türkmenistanyň ulug sürüjüleri ýene-de benzin gytçylygy bilen üz-üz boldular. Azatlyk radiosynyň maradaky habarçysynyň sözlerine görä, häzirki wagtda ýerli ýangıç stansiýalarynda A95 benzin satuwdan aýrylypdyr. Marada A95 benzini diňe bir ýerde Mary Bayramaly ýolunda ýerleşen ýangıç stansiýasynda satýarlar, başga ýerlerde bu benzin ýok. Ähli ýerde diňe A95 we A80 benzini satýarlar. Benzin kolonkalarynda A95 derek A92 ýazgysyny ýerleşdiripdirler diýip maradaky habarçymyz 19 awgustda habar berdi. Şunlar gowy hili ýangıç Libap vilayetinde hem ýok hili petrak benzini hem çäkli satýarlar. Azatlyk radiosynyň Libapdaky habarçysynyň sözlerine görä ýurdun gündogorunda diňe bir 95-nji benzin däl, eýsem A92 markaly benzin hem satylmaýar. Libapda A95, A92 we Eko93 markaly benzin hiç ýerde ýok. Üstesine A80 markaly benzini her ulaga 5 litrden köp bermeýärler. Ähli ýerde uly nowatlar bar diýip Libapdaky habarçymyz 19 awgustda habar berdi. Ulag eýleri benzin ýetmezçiligi sebäpli pethili ýangıjy ulanmaly bolýanlygyny emamynyň ulaglara ziýan ýetirýänligini aýdarlar. Teklip edilen benziniň hili ören peth ählisi A80 we A92 benzini guýmaly bolýarlar we soň ulaglaryň bozulmagyndan şikayet edýärler. Hapalanan ýangıç ulagyň motoryny zaýlaýar, nasoslara dykylýar. Täze awtologlarda ulagyň kemçiliklerini görkezýän ışıklar ýanýar. Köne ulaglar bolsa döwülip ýoluň ortasynda durup galýar diýip Azatlygyň maradaky habarçysy aýdýar. Türkmenistanda benzin gytçylygynyň fonunda polisiýa ulag sürüjülere pethili ýangıç guýulan awtologlaryň tebigata ziýan ýetirýänligi üçin jerime salmagyny dowam etdirýär. Polisiýa nokatlarynda awtologlar awlanýar, olary saklap tüsse çykýan turgularyna ýörgite gural goýup barlaýarlar we soňra ulagyň tüssesiniň ekologiýa ziýan ýetirýänligini aýdýarlar. Birinji gezek jerimeniň möçberi 300 manat, emma jerimeden gutulmak üçin 20 manat para bermeli diýip Azatlygyň habarçysy aýdýar. Soňky 2 ýylyň dowamında Türkmenistanda benzin gytçylygy ýygyderli häsiýetde ýüze çykýar. Nowatlar döreýär, benzin çäkli satylýar, käbir halatlarda satuwdan aýrylýar. Ýurtda benzin ýetmezçiliginiň dowam edýän wagtynda häkimetler daşary ýurtlara satylýan ýangıjyň mukdaryny artdyrýanlygyny habar berýärler. Türkmenistanda soňky ýyllarda nefti gaýtadan işleýän zawodlaryň ençemesi guruldy.